Salam gaderli watandaşlar, salam mehriban illeşler. Salam Halmurad ağa. Bugün size mine din jarşdan geldiňiz, tüweleme. Indi gepleşiklemede başlaýabersegem bolýar. Sağ olun, çağırın için salam ole çağırın vatandaşlarım. Size de salamu aleyküm hemmeňize bugün ikinji gezek salamlaşýan. Ýa-ni öň ýanyna öçüksüm boldy, hepden jem bilen innemädir ole çağırma. O ekranyna ya saytyna mehmançylykdan. Aýdy beriň bolçan. Bolýar. Ine Halmurad ağa görüşmedi ýaly daşdy görükdi gaty ütgeşik zatlar bolup geçýär. Günne täzelik bir haýsy birine ýetişeňem bilip bolanok. Inni türkmen watandaşlarymyň aýtmagyna görä kommentariýada gelip ýazýarlar. Siz türkmenleri haly taşladyňyz. Türkmenistan bilen işiňizem ýok, diňe daşary ýurtlar bilen diýip. Meniň ine şu ýerden şu käbir watandaşlarymyza bir zat ýatladyp geçmekçide. Türkmen, sen Türkmenistanyny, sen hem şu planetada, seniň döwletiň hem şu planetada ýerleşýär. Şoň üçin daşda görekdäki başga döwletlerdäki bolup geçen zatlardan bir habar bolsaň, sen bir gidip ýyzda galan bir gowakdaky galan bir geçen asyrlardaky galan bir nime bolýaň-da, millet bolýaň. Şoň gal bir döwlet bolýaň, daşda görekdäki bolup geçen zatlardan hemmesinden habaryň bolmaly. Ana şonda sen bir döwlet, täze döwlet gurup bilýän. Şonu gurup bilersiň. Meniň ne berjek ýa-ni aýtjak zatlarym şulardan ibaret. Ýok, mansy guratda daşdy guratdaky beýleki döwletlerde bolup geçen zatlardan hemme türkmeniň hem habary bolmaly. Nemen şeýler pikir edýär. Şoň üçin hem bolup geçen zatlary kim ingliz dilini bilenok, kim rus dilini bilenok, biz şu zatlary türkmen dilini aýdyp berýäs. Siziň işiňizi has aňsatlaşdyryp, ýeňilleşdirip aýdyp berýäs. Sizi raýatlikdan çykarmak isleýäs, gepiň ýetgesi. Ata doğru ole çağırın şu pikiriniz bilen men razylaşýan. Daş töwreňi bilmesen, daş töwreň bilen gyzyklanmasaň, onsoň o daşky seredan ya daşky görnüşiň sen içki seredan, içki durmuşyna täsiri bardy. Eger şonu bilmesen, onu täsirden bir habar bolup galýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň daş töwregine bolup geçýän siýasy wakalar, ykdysady ýa-da sosial meseleler bar. Gomşu döwletlerimizde bolup geçen zatlar bar. İçki daşky ýagdaý bar. Öňki postsovet respublikalaryny uruş gidip dur, Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda. Şu zatlary halka düşünürip ýetirmesek kim etmeli bu işi? Şu zatlar size kemçilik diýip maslahat görkezme berýärler, maslahat berän. Onu özleri ýüzüne açdyna çykyş etsin. Ya akyllı zady bar bolsa aýtsylar, kim garşy onu? Ol ýöne ýanky şu türkmeniň kümsükligi de öýde bir çykyş eden, çykyş etjegi de ýol beren. Şeýdibem diktaturany 30 ýyllap gorap saklap gelirler de bilen. Şol hökümetiň täsir ediş toparynyň ýadyýan sözlerdir. O zatlary ünsenmermi? Deninden geçten gidiver. Menem birine şunu jogap berdim. Söze odallap ýazýarlar, ýöne aňyrdyny başy pikir ýatan. Şonu aýdyn. Bolýa onu näme mesele barda bu söhbetdeşlik eder. Aýdy ber. Ine baştan başlasak, Türkmenistan neytralny bir döwlet, bitarap bir döwlet. 1995-nji ýylda 12-nji dekabryny kabul edildi şol. Şonun bären biz özümizi bitarap döwlet diýip hasap edýäs Türkmenistan, şeýlemi? Inni şol bitarap bolmak üçin hem 195 döwlet gol çekdi diýe. Saparmurat Niýazowyň aýtmagyna görä. 195 döwlet gol çeken, 193 döwletmi? Şeýleräk gol çekilen. Inni näme üçindir başga ýurtlaryň ýanky goh galmagalyna ýa urşuna ýenesine goşulmaly däl diýen ikrary kabul edilen. Şu bitarap bolsaň, seniň goşulmaga hakyň ýok. Beýleki döwletlerden näme bolup geçýänem bolsa. Ýöne Berdimuhamedowler bu zatlary üstüne atanakçyp aşaklyk bilen ýanky ýer astynan suw berip oturýarlar-da. Inni şunu bir üstüne birazcık durup geçeliň diýende Halmurada halky ýanky türkmen milletini beýle bir raýatdyrma bitmesinler. Biz hiç zat göremizok, bilemizok diýip.
Biz emedady görýäsem, bilýäsem, näçe gizli sakladyklaryçydy, biz şo zatlaryň üstüne açyp bilýäs. Ine şu ýylky bolan parat bar. Garaşsyzlygy bagyşlanan parat 27-nji olam sentýabra geçirilen 27-nji oktýabrdan. Şol paratda geçirilen ýanky harby tehnikalar bar. Şolaryň sany gaty az. Geçen ýylkysyna deňäňde, onuň öňki ýyllara deňäňde gaty az. Inni edil tehnikalan atana oturmaýyn, ýanky yerden ýöreýän tehnikalar bar, uruş tehnikaları da, BMP diýä, BTR diýä, her ýyl tanklar var, toplar var, ýeneler var, o ýokardan uçýan harby uçorlary bar, ýanky feuşiji uçorlary bar, protivвоздушная оборона, ýanky katyuşalar ýa zenitni raketler var. Men bilen atlaryny dogry tanap oturmaýyn. Ýöne şolaryň sany şu ýylky paratda gaty az. Onu ikisini deňeşdirip gördüm-de. Gaty az. Inni sizin pikiriňizçe şu barada birazjyk giňirek gurrun berseňiz eger habaryňyz bar bolsa şu zatlardan. Näme üçin az geçirilýär bu ýyl? Ya olary aýap saklaýarlarmy? Ya ýanky ambarlarda, garajlarda saklaýarlarmy? Ya benzin ýetenokmy? Paratdan geçirmäge. Nämeler bolup geçýär? Sağ olun. Öyle çağırına tüveleme. Belleri sizin ama garajdan durmuşta da harbi kullukta bolonuz. Onun için şumartana otursunuz harbi teknikani. Daşından sereden adamda diýär de bizden nereden bilýär ka bir harbi teknikalın adyny ya olmuşsun diýip. Öyle sana yıllar boyu harbi bölümde işlep gaýdan denen vatandaşlar onun için bilýän zady kan bu urdanım. Inni soraňyza jogap köpmenne näme diýip aýdyn? Ol şol ýanky 24 fevralda Orsiýet Ukrainanyň üstüne goşun girdenine, uruş turanna şonu urban bolup Berdimuhammed 2000 esker uğratmak barada söz berdi Putin'e. Bize gelen ýanky şo köşüň içinden gelen habara göre soň bir ýerlerde çap edilen ýalan bolu Orsiýadan bir habar beriş terişletinde näme soň derä ýitip gitdi. Bardy bolup bir ýerlerde gördüm ben. Yani onu wajyp diýip aýryp goýmadym da şonu aýrmalaken bar bir ýerlerde habar ýemesimde çeşmeden ne bar Orsiýadan. Ene Türkmenistan 2000 tane eser uğratjak kömek öpmünedi. Bolýar ne jaly adam sany biz uğratmandyr. Onu görüp boljak galle sebäp günnelik içinde de alýordum. Ýönekmen Türkmen ýigitleri gitmeliler, Türkmenistanyň harby goşunyna durly milletler wekil bolýar diýip. Sorardan düzülen batalyon mu polk mu giden bolmaga mümkün ýöne biz onu çak edip bilýär. O elimizde fakat ýok, onu dogry tasdiklap bolunýar. Ýöne harby tehnika baradaýsa, öňe şo paradyň şu geçen ýylky bilen şu ýylky geçirilen paradyň tapawudynyň bardygy ýa-da uludy görünüp durdy. Gaty selçek harby tehnika. Sizin bellek geçişiňe şu ýyl geçen harby tehnika gaty selçek. Ýoksa öz dogmasyny öz ýerine oturdygyna sany köperdäýmen de öňküden köpetmek. Ene arkada serdarmyzda ýene de 5 batalyon tank samolyot gelipdir diýip. Ýok. O samolyotly meselesi Niýasyň döwründen bäri Orsiýadan löçüklери uçup gelerdiler Moskwadan. Şu Aktepe'de goýýarlar, ýani Gaşgabatyň eteginde. Şu parat gülleri galdyrýar, soň ýene de ýygyna Orsiýada uçup gidýär. Türkmenistan isterebiti löçükleri ýok. Türkmeniň organizmi götüren ýokary bas demän owany. Ýokary gatlaplarda. Onun üçin indi näme bolup bilen? Şonu söz berdi da Orsiýadan delekçilik edip her öň çykan döwletinden, Eýranyň ýara satyn alyp dur. Ýa-da bir demirgady Koreýa ýüz tutmadyk döwleti ýokmy? Şol sany näme üçin Türkmenistanyň almaly da? Hedin Kaspiň bir ýakasy Türkmenistan, aňyr ýakasy hana olan Astrahan şäheri hem deňiz porty. Bektaşdan deňiz port bar, Bektaş Okman Krasnovodda elbetde. Bektaşda bar. Bektaşdan ýüklap goýbersek, göni bar ýa Astrahana 4-5 tagadyň dowamyna bir gecede gidýär. Kim olar görüpdi? Şoň üçin şol Türkmenistanyň şol ýaraklaryň selçeklemesi, onu soň şol iskilatlarda SSR zamanyndan galan ok ýaragyň
çıkarılmagy gaty mümkinlik hasap edýän. Bulan näme edip näme goýup bereni özleriniň maşa bilýän adam ýokmu diýip hasap edýär. Emma beýle de onu ýygyrlayan adamlarym bar, onu görýän adamlarym bar, ona şaýat bolýanlarym bar. Ýöne wagty gelende bu barada inni halkary derejesinde derine ýyşy geçirilir. Ne şu taýda şuňky Türkmenistany özüň hökümet diýip atlandyrýan jenatkar topar, onun ýol başçylary, olara hyzmat edýän esasana mene mehemeti lükgözi bilen kelle ýalaňaçlap jogap bermeli. Halkary suwdyň. Bulan edýän işi halkary jenaýatyna gawat gelýär. Ene şoň üçin bar meseleler aýdyp borar, näziriň dowamyny aýdyp berin, anyk nämeler bolupdyr, nerelerde bolupdyr. Eger şu soragy dol diýip beren maglumat bazar etseňiz, onu dowamyna geçirir. Şu ýerde ýanky Eýrana mene dronlar berýär diýip aýtdyňyzda, şuň üstüne durup geçeliň. Ene Eýran öň boýuny alan okdy. Men ýara berdim diýip inni boýuny aldy. Onuň boýuny nähil aldy? Belli bir plança tan berdik diýe-de, 500 tan berdik diýe ýanky dronlardan. Öňe niýe 24 fevraldan öň berdik diýip aýdýar. Serediň. Öň näme üçin beripdir 24 fevraldan uruşjagyny bilip beripdirmi? Ya sowgat beripmi? Ýok, sowgat beren näler? Puluna satyn alan bolmaly. Iň ujy ýanky bir ujy arzan görnüşi dronlaryň her biriniň bahasy $20,000. 500 tany beripmi, näçe beripdir onu biz bilemdik. 1000 tany beripmi, 5000 beripdirmi? Ýöne göz görteli uçurulup ýere düşürilen bölekleriniň ýanky alamatlary bar, ýanky znaçymy belgiler var. Belgiler, ha, şu belgileri boýunça ýydarlap bilýärler. Şol dronlar iýmini Eýrany çıkarylýar da, ýasalýar. Onuň bu zatlaryň üstü açylyp urulan näme dronlaryň hemmesi Eýrandan bolup dur da, ondan şoň üçin Eýran boýuny almaly boldy. Ene berdim diýip. Men şonu aýdyp geçeýin idim-de. Ýa-da ola çarmış. Başlan sözüňiz öýleýän bolup şu taýda şu Eýran uruşdan öň berdim diýen görüňi hakykata gawat gelene. Näme üçin? Eger uruşdan öň beren bolsa, näme üçin Russiýa Federasiýasy onu şol dronlary fevralda, martda, aprelde, maýda, iýulda, iýul, awgustda, sentýabra çel ullanmady. Demek ýokdur. Bolan bolsa ullanardy. Näme üçin hüjüm eden wagtda ullanmady? Demek ýaňy ýakyny goýulyp başlanan şol. Başa men başaça düşünüş göremem. Onun için bu maglumatda elbette subut edildi. Ana şol urunup ýykylan dronlaryň bölek bıçaklaryny, ana metalyny ya belgisini dura nereden çıkarıldı? Nerelisin onu? Metalyny tanap bali. Şoň üçin Eýran açyk kömek edip otyr. Russiýa tarapyna Gurban bolan bir boşluk bilen şu tarapy, ogly bilen onun hojaýynyň kimdigini bir dowra olar aýan etdiler-de, näme? Taýda bütün dünýä jemgyýeti görüp otyr. Ýöne açyk bermäge gorkýan zady bular şol 95-nji ýylda kabul eden bir taraplyk statusy bar. Onuň bahasy bir köp. Düşünüp otyr bütün dünýä jemgyýeti. Wagty geler edýän jenaýatlar üçin jogap berer. Ene şonu aýtjak. Şu ýerde bir nämäni aýdyp geçeli halmada. Ene Matviyenko bar. Sovet Federasiýasynyň nämesi. Ene şol näme diýär? Bu şu ýylyň maý aýyna gelip gidipdir. Ýanky näme Türkmenistana 2 günlük. Häzir men şu taýda ekrana getireýin. Ene şey diýär, ne maýyň 11-den 13-üne çenini diýär, делегация Совета Федерации во главе с председателем Совета Федерации Валентиной Матвиенко посетила с рабочим визитом Туркменистан. Ene bärde näme diýär? Валентина Матвиенко Россия заинтересована в комплексном развитии всех центральноазиатских стран в повышении уровня безопасности в регионе diýär. Näme bolupdyr beýle Türkmenistanyň ýanky Sentralna Aziýa döwletlerinde näme безопасность повышается, näme bolup geçýär? Ýeme-de
ağlap geçtiğinizde Valentina Matviyenko kimdigini vatandaşlarımıza düşündürmek gerek. Bir de ol komsomol yaşlığı var Leningrad'da geçen. Ondan Putin onu Leningrad'ın yankı gubernatör edip koydu, hakim edip. Sonunun son alıp kaydıp getirip yani Sovyet Federasyonu başlığı edip koydu. Sovyet Federasyonu diyeyim, Ortiyette iki palatalı parlament vardı. Aşağısı Duma, yukarısı Senat, yani şol federasyon, federasyon demek neymiş? Şol Ortiyet 80 federasyon, oblası ya Respublika şol oluyor, meşhur bölünün, yani birlikleri, ne şol 89 birliğin yol başçıları, ne şol Sovyet Federasyonu oluyor, yol başçılarının yığınağı diye. Ne şol başlığı edip koydu. Valentina Matviyenko şol federasiya başlyk bellenen gününden men bilýän ol Türkmenistana gözökçe edilip bellenen. Yani smatriyasy diýilýär, ogurluň dilinde ya kriminalyň dilinde. Ene Türkmenistanyň Orsiýet tarapyndan smatriyasyny Valentina Tereshkova. Onu hiç bir bastır yüzsürdü aýdyp bolar. Matviyenko, Tereshkova der, Matviyenko. Bağışlan şol Matviyenko men olum Valentina bolansa ikisinin ady. Şol indi Matviyenko bilen şu Türkmenistanyň taryhyna seretseň şu elmydama Türkmenistanyň delegasiýa gelse de Leningrad'a gelýändir. Leningrad'dan delegasiýa Orsiýet tarapynyň diňe Leningrad'dan delegasiýa gidýändir aşgalar. Hemme iyi işlerini Türkmenistanyň şol yankı iqtisadi siyasi işlerinin daşının gözökçüsü yani Valentina Matviyenko dep aýtmagy doly esas bar. Şonuň üçin ol aýalyň otakbaryny men göňürema, näme iş, näme pikir bilen barana maňa düşnükli, halkymyza da düşnükli bolar ýaly aýdylmalyda şu Türkmenistanyň ýerasty ýörüsli baýlyklary Orsiýet tarapyna SSR zamanynyň muhutty inna muhuttany marda hiç kim hasabyny bilen hasabadyny beren halkym bilen hiç kim hiç ýerde şoň hasabaty ýöredilen. Onun üçin şol Astrahana tarap deňiz üstü bilen çykyp gidip ýatyr Türkmenistanyň baýlygy, işlenen baýlygy. Ya demir ýol üstü bilen gidip dur, howa ýollary ýapyp bolsaň kanunlaryň bilen akdyr. Gara ýol, demir ýol hem deňiz üstü bilen gidip. Esasan deňiz üstü bilen ullanylýar. Şol Krasnodar porty ýöňeke ýere gurulana. Şol Türkmenistanyň ýüklerini Orsiýete çykarmak üçin gurulan port bol. Hakykat bilen şeýle. Inni şol Valentina Matviyenko şol aýdýar ýa o Merkez Aziýa Respublikalarynyň umumy howpsuzlygy üçin. Näme bolup duran howpsuzlygy? Odalar dur şol 30 ýyllap şol Merkez Aziýa döwletleri taş töwrüne howp ýekine o insanyň getirilýän ýa şol geraýyn ýa-da terek sowdasy. Oňa esasy aktörleriň biri odalar häzir şol Orsiýet Federasiýasynyň gözlegçiligine bolup dursa Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň transit döwletleri. Şol ýarky geraýyny terek öz üstünden geçirip beýleki döwletleri ýa-da Orsiýetin ýa-da Ukraina üstüne iki kanallar Ýewropa çykarylýar. Men häzir şu gün nähil Ýewropa çykarylýar onçatyny aýdyp berjek. Bütün Ýewropa şu Orsiýete garşy bolansa sowda satygy geçen diýmek. Şol öňürilýän öňüm Merkez Aziýa Respublikalaryna ornaşdyrylmaly. Şol sany Türkmenistanyň ýa-da Amerikalar çykandan soň bir hakykatdan terek önümi ýa bir şu makbulunu näme bolýar? Göknaryň ekilşi 2-3 köpelipdir da geçen ýyl gaýran. Ondan ol harydy bir ýere ýerleşdirmeli, ardan magazynyň beýleksini. Şu zatlaryň medeli botyr. Onun üçin ol otak howpsuzlygy üçin baranatdy, hökümet warlygyny ýene mergede tasdiklatmak üçin bar gaýdan. Yani Türkmenistanyň Orsiýet tarapyndan gözlegçi Valentina Matviyenko. Başga resmi hiç kim barýanlar ezadan şo diýen. Her ýerde duşuk ya Türkmenistanyň çykan delegasiýalary böyle Leningrad'a gelýändir. Ön kadyn tutýanlar men Sankt Peterburg diýmem. Ene şol real ýagdaýly bar. Şo howpsuzlygyň ýokary göterilen täýip bilýär, güýçlenen täýip bilýär. Apovishenie diýe. Näme ol Türkmen şu biz aktivistlerden gorkýan gaýa iki sany. Mümkin
O sonra bizim terörist hep görkezmeli. O bizim adım tutup oturmayın. Oşadırnak içinde dostumuz aytdı ya şolary tutmaly, atmaly, näme etmeli. Yani oğlum şu Orsiýanyň güjükleriniň birinde. Enne ştaýda aýdylmaly zat ýene bir zat barda habar gelip dur. Şol ýanky Matwiýenko gelip gidenden soň şo Türkmenistanyň şol agzap geçdiňde bir topar tehnikasy bardy. Şoň bir bölegini ýanky Newittaň gapdalyna zapravkada görüpdirler. Maşyn ýalnys suýulýan ýerde, bir çetdäki zapravka. Bir topar kolonna bolupdy. Şondan şol zapravkada ýanky şol tehnika Krasnovodska tarapy uğratdy. Men Türkmen maşy diýip tamak men köne atlar bilen tutýan sebäp Türkmen Niýaz Garmandy şäheriniň adyny ötürmek. Ene demek şo tarapa giden bolsa ýa Krasnovoddan paroma ýüklenmeli ýa-da Bektaşdan paroma ýüklen Astrahana çykarmaly. Bilen maýda bolsa onun bundan hem 4-5 aý. Ýöne ýene de bir başga gyzykly bir zat bar, onu aýdyp beri. Ol şan şun. Ay bolsa 10 mir gün bir ýa-da 10 kun. Ol Kaspy ýakasyna harby türgelleşik geçirenmeli ýa-da Gurban Gulyň dogmasy. Bir topar tehnikan sürüpdirler, ertipdirler, tarpda turp gowy. Näme esasyn? Indi oturup oýlanmaly endi çala bir siýasatdan, ykdysadyýatdan ýa harby guruluşdan baş çykarýan adam aýtjak. Näme hok bar Kaspy deňizinde baryp şo taýda ýanky türgelleşik geçirer ýa. Ene bir gapdalyňa orsiýet. Sen hojaýyn. 100%. Bir gapda ýene oň bäri ýany Gazakystan. Oýum goňşy döwletiň hem ene o bilen hiç açan bizim sözümiň adaşan ýeri ýok. Deňdim o gapdalym ene Azerbaýjan. Olam ene basym ene Turan birliginde döretjek bolýan döwletlerimiziň biri. Türkiýe bilen ne dogan oglan ýa dogan. Ýeke gapdalym ene bäri gapdalyk Eýran galýady. Eýran bilen haçan bilen ýaragly dawasy bolupdy. Şonuň üçin hiç zat ýok ýerden bu üstüne tozan aramak ya da böyle yok yerden gokturup beni so taýda uçaýna geçiren bolýar türgelleş. Näme üçin edýär? Men şunu ekspert hökmen aýsa, şunu göz boýagçylyk edýär. So bir topar tehnikan sürdüler, getirdiler. Bir kun Türkiýeden bolýarlar ýa 2 saat. Soň şu tehnika hani? Nire gitdi? O harby çatdan geldi deňden garasyny. Ýöne ýygyna harby çata bardym şu tehnika. Nire görünjürmedildi. İýdine geçdi habar. Halmara da baran moza paratda görünür de bu ýylky kaçuşylar. Yok, onu paratdan soňky görünýän 10 kun mundan ozal şol geçiren türgelleşigini aýdýan. Şo türgelleşikden soň hani şol tehnika. Eger şol taýdan Bektaşdan ýa Krasnovoddan gamilary ýüklen kömeden Astrahandan Orsiýetden çykarılan bolsa näme bolýar? Indi şol üçin şu taýda men sözümizi takyp bolmak üçin haýşa çyk bolýan harbalarymyzdan Türkmenistanyň ul ofitserlere diýmen orta çyn ofitserleri bar, kiçi çyn ofitserleri bar. Ýazyň bize ýetirin, gaýrat edin. Şol ýanky harby türgelleşigi, sizin harby bölümlerinizden äkidilen harby tehnika şondan soň ýygyna gaýdyp geldimi? Ýa-da gelen bolsa hemmesi geldimi ýa bir bölegimi? Ene şonu sizden ulakan haýşa diýär, watandaşlar egini pagalylar. Ýadan durly ýola bilen bize ýetirip bilersiň. 4-5 ýerde bilen saýtlarymyz bar. Haýsyna ýatsanız sizden minnetdar bolar. Ene şu meselede şonu aýtmakçy boldum Orçan. O menim şu köp zatlara inferýän bolyn. Soňky döwürlerde Ukraina taraply habar berip başlady. Atylýan ýanky raketalar bar. Kaspyň üstünden gelýär diýe. Kaspy deňdinden atylýar diýe. Olar nirden lokasiýasyny bilip bilýärler da nirden atylan bolsa. O Belarusiýanyň üstünden atylmy ýa Orsiýetden atylýarmy ýa bu Krim tarapdan atylýarmy olar bilip oturan ýerini. Şu Kaspydan atylyp gelýän ýanky zenitni raket nemeler bar, o raketalar. Ine şolary opredilýat edip bilýärler, üstüni açyp bilýärler.
Ine şonu Kasp'den gelýän ya raketler diýip aýdýar. Gelip düşen ýerine çen aýdýarlar. Inni meniň pikirimçe şo Kaspyny Türkmenistanyň tehnikalar üçin ulanýarlar. Şo ýerde bir bölegini Kasp'de saklaýan bolmaklary mümkin. O ýeri Kaspyň ýanky neme dostup bar da Türkmenistanyň bar, Orsetiyanyň bar, Gazagstanyň bar, Azerbaýjanyň bar. Ýöne Azerbaýjanyň atmajagy belli zat. Azerbaýjanyň o hiç ili Ukraina bilen nemeleri ýok. Bir dawasy ýok. Gaýtam tersine. Men pikirimçe Ukrainany gollaýar diýip düşünýän Azerbaýjan. Olaryň atma haky ýok. Gazaklar atyp bilermi, bilmezmi onu biljekler. Ýöne Türkmenistan 100% atyp biler. Täbi ymykly Russiýanyň gol atyna. Türkmenistan bir zapasnoy aerodromy ýaly hasaplaýarlar. Isleýän wagtlar gelýärler, isleýän wagtlar gidýärler. Kaspy deňdiňem hem ulanýarlar. Ýanky iki ara gatnaşyk we Orsiýet Türkmenistan Kaspyň üstü bilen edil özleriniň öýüne gelip giden ýaly ulanýarlar. Şo ýollary. Men pikirimçe şo atylýan raketler Kaspydan atylýan raketler Türkmenistanyňky bolmaly. Olsan bärde aýdylmaly bir zat barda. Şol Kaspy deňdi 5 döwletiň arasynda häzir şu güne çeli paýlaşylan. On statusy belli-de, anykdyr. Ýöne umumy dolanşykda diýip aýdylýardy. Ýöne şu sen terk şu menki ol onku diýip deňiz paýlaşylan edy. Deňiziň statusy belli-de. Şonuň üçin Orsiýet o taýda hojaýynçylyk edip biler. Enne aýtdyňyz da şol atylýan raketler Türkmenistanyňky bolup bilerdi. Ýöne men şu taýda aýtjak bolýan zadym men şol uzağa atylýan raketler Türkmenistanyň barlygyna men ynanmam ýok. Bazyr ol gysgy 30 kilometrmi 50mi 100 atýan. Ýöne ol Kaspy deňdinden hemen Ukraina ol raketa bilen urulýan şäherlerine ýetmek üçin şonça kuwatly raketler bar Türkmenistan. Men onçadan bilemem, onun üçin o planda diýip aýtsam onda men ýalňyş. Satyn aldy Türkmenistan diýip öwnýär onu da paratda. Yo, on öwünýä bar o kırlatýan kanatly raketalaryň bar. Ýöne olaň muktary näçe? Ola ýerden atylýan raketalaryň. Ýa-ni deňizden gämiň üstüne atylýan raketalaryň. Onunla birje korvet bar men bilşime görä, şolar ýaly raketany atyp biläjek Türkmenistanyň bir korveti bar. Şondan atylym, ýa Orsiýetin ýa harby emesinden atylym. O taýda ýa SSR döwründen bäri Krasnoznamёnny Kaspiyskaya flotiliýa diýip. Ýa şo bardy. Ine şolum Orsiýetin emesi bazasy olanky Derbentde bar, bazasy Astrahanyna bar, bazasy bilema ondan şol ýokarrakda bolgan kenarlarynda ýene bir ýerde bizin bazalar bolmaly harby bazar. Belki şo taýda bazir diýen ýamilerinden atylýandyr. Ýöne bu taýda biz Türkmenistanyň diýsek, onu biz ýalňyşa elmede subutnama ýok. Ýöne biz çak edip biler. Belki şol raketler başga döwletlerden getirilip ana şol Eýranyň raketlerini berdik diýär. Eýran nerden ugry diýär Orsiýede. Belki şol Serhet ýakadan ýene de Kaspy deňdinden belki Türkmenistanyň üstünden ýene şol ýalyp edip uradylýany bolmagy mümkin. Kim bilýär? O Eýranyň neme bar da bir bölegi Eýrana da degişillä Kaspynyň. Şoň üçin aýdýan bedenki şu meselede çaklama. Ýöne şo Putin näme diýse, o atalog ikidem ýa Gurban bolam, oň dogmasam leppeý diýip öňünde bükülip durdy. Onun üçin o taýda geçirilmejek zat ýok. Yaragym bolsun, okam bolsun, därim bolsun, geraýynam bolsun, näme isleseler geçirilir. Olaň özleri dikme serdar diýil ýani şol. Ozal dikme serdar bar bolsa, bular ne dikme serdar. İkisi atalog. Boldy. Göni öz ýüzüne açdylar. Dünýä jemgyýetiniň bize oňa artyk mesuliyetnama da gerekli. Ene şeýle bolýan. Gaty bir neme tarapy bar da meselem biz görüp otursa Russiýanyň häzir dünýä möçberini ýüzüniň nähili bir ýokdugyny, ýüzü galmady da islenik ýurda baranny nä derejede bir piçeldýärler. Inni yeňiljegem görünüp dur ýöne
Bunu terör devlet diýip ıglan edilse bütün dünyada onu şu terör devleti gollany şün Türkmenistana näme ziyan yetip biler. Şu barada näme aýdyp bilje? Oho, buna yetibilecek ziyanı orsiýetyny girdilen sanksiýadan ya şoň çek cezasından ya jerimetinden az bolma. Ne bombalanyp durda Ukraina. Şäherler boşap kaldy. Owalar gyrgynçylyga berildi. Millet san näçe 14 milyon çumahan bosgunçylykda gözükdi Ukrainalar. 14 milyon öýünü öwdany terk edip ýurdu taşlap gider. Olaram erkek kişiler der. Olasa denarly bilen kämillik ýaşyna yetmedik çagyny. Hep erkek kişiler 60 ýaşaýança ya 55'den geçýänçe çykmagy ursady ýok eger üç çagasy bolmasa edin. Şonuň üçin Türkmenistan ştaýda agresora kömek edýän bolsa, agresorum Orsiýet onu görnüp dur. Ukraina çodana Orsiýetyň üstüne Orsiýet çoldy Ukrainanyň üstüne. Näme dawan jenjeliň bar bolsa onuň stolun başyna oturup çözüp bolýar. Bir günde çözmesen bir ýylda çöz. Ýöne çözmek gerek kal. Men şunu diýdim, men sözüm göwer diýenden siýasat indi ýöremeýär 20-nji asyrda. Şoň üçin Gurban oglum, onuň hökümeti, onuň töweregine näkile gurşaýarlar jogap bermeli bol bu zatlar üçin. Ýöne Türkmenistanyň boyuna düşjek zatlar bar. Belki ýene-de bir kinesil soň bilen reparasiýa tölemeli bolsa Ukraina. Şu halkymyzyň ýerasy baýlyklaryny hasabyny. Ona Ondan mata sonra ona şuma mata söylemeden doğru değil mi? Yok, onu bizim nesilleme tölemeli bol. Ştaýda maňa soraw bermekleri mümkin. Hamma da ona her bolýar. O jenaýet eden atalogul on töweregi on eden ziýanyny bizim nesilleme tölemeli. Bu adaletli bormy diýip. Bu adaletli watandaşlar. Näme? Esas şol edilip oturan şuň kun jenaýete garşy çykmasaňyz, garşylyk görkezmeseň diýmeksiz ogra şäherlik bolýar. Sesin çıkarmayan halkım oğra şäherlik bolýar. Orsiýetyň halky töler. 2-3-5 nesil belki töler. Şuňky ýetirilip oturan ýa-ni maddi material ýemän ziýany. Öwezinde bolmak üçin. Türkmenistana tölemeli. Indi görnüp durda kömek edýär. Biz etdiňe şol anyk sağlam üstüne çaýmak galy. Onuň ýurdu barsa besbelli bol. Aýdy oturýar ýurduň içine adamlar habar berýär. Kalony şeýle geçdi de ýygyna gelen. Sonuň açan başlady şol kalonyň hereketi Matwiýenke gelip gitenden soň 3-4 günden soň başlandy diýip. Diýmek geleni şu zatlaryň gurrun edilen bolmaly. Eger Matwiýenke gelmäkä şol kalony ýören bolsa, onu Matwiýenkaň gepem ýok, gurrunam ýok aramy. Diýmek şol gelenden soň ýöreýän bolsa, diýmek şol gatnaşmagyny bir zatlar arap maslahatlaşypdyr, ýa karar alındyr. Şoň netijesinde de Türkmenistan galan tehnikalar käm Türkmenistanyny nämen saýdyp berek watandaşlarymyza düşnük bolar. Iki tane hereket edip duran diviziýa bar. Her diviziýada da 25.000 28.000 harby adam gulluk edýär. Şolaryň hem okyaragy harby tehnikata. Ýene de bir diviziýa rezerv şaýsap tehnika okyara hemmesi üçin. Ýene bir diviziýa üçin. Üç diviziýada bir armiýa bolýar. Bir armiýa ähli ömesi tehnikasy Türkmenistanyň jemlenen SSR ýykylan gününe. Ondan daşgary Warşawa dagawory ýa-ni şertnamasy bozuldy boly. Polşadan, Germaniýadan, Ruminiýadan, ondan näme bi Wengriýadan, Bolgariýadan, garaşy hemme şol ýema girýänlerden şu Sowet gaşynyň tehnikalary çykarly. Şoň bir bölegi meňne bilýän aviasiýa, ýa-ni samolyotlar Krasnovodun ýemesine harby bazasyny soň Neftdagyň ýa-ni harby bazasyny Kızlarbadyň aerodromuny harby Aşgabatyň etegindäki AKTP harby aerodromuny Maradaky Mara 2 harby aerodromuny goşmaçy öňkü duran polklaryň üstüne goşmaçy 2-3 tane polkun harby tehnika ýa-ni samolyotlar we vertolyotlary getirildi. Han şolar bir bölegi niýaz satdy. Kime? Owan laqylary.
Abdurreşid dostumu yenen birini kim tayaga gorkutsa şoň öňünde iki bükülip beni deger degmezine satdy. Ok yaranyň bir topun. Bir bölük hana beden ogurlyklarynyň üstüni yapmak üçin hani bilmeýän ıskylady partlatdylar 11-nji ýyl. Yüzler şadım wepat boldy bilmeýän. Bulan jenaýaty ýygy oturana Berdi Muhammedowyň edip oturar. Innem şo galan şo üç divizia ok yaragy bar. Şumar bir diviziyada ýok, Türkmenistanyň gulluk edýän, ýa gullugy çağırly. Diýmek iki diviziýa ok yaragy bolaýman şolar. Hany şolar? Ya bar bolsa diýmek şuma şol kerwan urap çykarylýan şol yaraglar bolmaly. Täp Orstiýadyň ok atýan emeleri var, puşkalar diýip aýdýlar. Halkymyzda düşüklü bolar ýa. Emma şoňa salynmaly snaryadlary oturup atyp atyp. Bizde bolsa snaryad kene. Iskalatlar. Nevitdaň etegine, Krasnovodskiň etegine, Kızlarbadyň etegine. Näçe gektarlap duran iskalatlar var. Ene jogat. Men şu harby işleri alyp bardym ýokary sebäpden men şondan bilýär. Nirde nämen bardy? Ondan öňe men 14 ýyl pawon götüren adam. O biziň halkymyz grazdan bolan soň harby işler bilen meşgullar da bolsa. Ýöne şu taýda da milliardlap ene dollarlar ýatyrdy. Eslerden gal. Hemmejigini ýerine çyrşadylar. Galyny mana çemgelene satyp berdi. Ukrainada da şeýdip satdylar da hani. Yoga bir topar yaraglar. Esler zamandan galan ikinji güýçli derjawa şo Orstiýet bilen deň durmaly. Han galan ok yaragy. Olaryň iyi biýip satyp ene olaryň aligarklar ýoguny ýandalar. Ya şuň uruşmagy olarda yaragy. Ene korrupsiýa etdirýän işi şol bolsa. Dogry Halmurad aga. Onda biz ýanky siziň haýyşyňyzy bir ýerek ýene gaýtalaýyn. Ähli harbylardan haýyş edýäs, şu barada bilýän maglumatlaryňyzy biziň kanalymyzda uğrasaňyz gaty minnetdar bolardyk. Onda näme Halmurad aga şu ýerde tamamlaýalymy? Bola çağırın. Sağ olun çağırığınız için. İşinize üstünlük. Vatandaşlar sizden sağ oturun. Ne şular ýaly ýerde ne aktif hareket etmen. Wagty geldi, döwri geldi. Şu işleri bizden maşa etjek adam ýok. Biz ýani bütün halk bolup etmeli. Bir adam, 10 adam, 100 adam etmeli işi de. Bütün halk bolup etmeli iş. Her bir adam öz ýerini, öz ornuny, öz elden geleni başardygyny edip bermeli. Sen başarmayan işin etdi hiç kime biz yüz tutamda ýöne başarýança işleňizi edäýler. Ol bu ýöne kysada dil bilen aýdymyz biziň grazdanlyk borjumyz her biri. Watançylyk watandaşlyk borjum. Mene şonu aýdýan. Bolýa sag bolun, saglypda bolşaň, ol şan sizde sag bolup çağıryn. Bolýa sag bolun.